Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün döwrüň we halklaryň iň beýik şahsiýeti. Allah'ın dünýäler üçin beren merhemeti we milliardlarça inançylar üçin görüldü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ähli adamzady ýaraşdyrmak we birleşdirmek üçin İslamy bu dünýäge getirdi. Ol adamlara Allah Teala bilen bu birek-birekleri bilen parahatçylykda we sadyşykda ýaşamaklar üçin bilim düşünjäni berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'any we sünneti ähli adamlar üçin ýol görkeç hökmüne goýup gitdi. Ol adamlary Allah'a inanmaklyga, Allah'a şärik bilmedlige we bölünmedlige çağırdy. Emma biz Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in aydan cemiyetinde yaşayarsmy? Biz kimin ýerden barýarys? Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bize wesiýet eden ýoluny iýerleýärsmatla. 2022-nji ýylyň 10-njy dekabrynda öň hiç bolmady halkara online konferensiýasy bolup geçjek. Global krizisi. Bizim için Muhammed Peygamber kim bolupdy? Hakykat aýtmagyň wagty geldi.